Assalamu alaykum hormatly müşteriler, mehriban tanışlar. Ene köprak diňe Optimo diýip soraýanlar. 2020-nji ýyl gaty Bambitsk variant ýokarsa panorama dostlar. İçi gara seri koja salon. Start stop multirul 2 gramam aýrabak çykmadyk. Motorum 1.6 motor. Diňeşiň öňüne bumperlen bir fara, o tarabyna da krilo dakmaly. Gaty gowy variant. $1771 başlaýar. May ayının 5'ine ýagny şu gün 2025-nji ýylda şul maşyn Dubayda oýnalýar. $6-7 arasynda da utup alyp bolýar, eliňizde de 9 ýarmada oturýar dostlar. Gaty gowy variant men size görkezip geçsek. Ene motordady. Arassaja dostlar. Hiç silek, Langeron şassi, radiator, kondisioner bir jadadyna hiç sil degmek gerek. Original özüniki barady. Şu gapdalyna krilo, fara, bumper dakmaly dostlar. Kapodyň özüni oňorsaň bolýar. İçini görkezip geçeýin. Özüm gowulady 46681 mil geçip duran. 1.6-2020 model. Gapy apşypkalarda mebel gidýär, içini ýykyl gidýär, start stop multirul, gara seri koja salon bolup gidýär. Ene görşüňiz maşyna gapy ideal variantda podograf abduf gazdaryan sowodyan 2 tem modelslerini görşüňiz. Besprodna zaryatnik. Dostlar gaty ideal variant ekenler. Mebel rolü. Ýokarsam panorama. Krişa görşüňiz. İçi gaty gowy arassa gaty gowzat YX komplektasiýasyna. Arka parktronikler bar. Ene gowzat dostlar. Kime gerek bolsa habarlaşsan şu gün hökman oýnalýar. Ene arassaja gowzat gözleýänler üçin ýokary panorama. İçi koja salon, açık ser salon, start stop, 1.6 motor, hemmeri mebel gidýär, rul gyzdyrýan, sowodýan, podograf, abduf, hemme zat bar dostlar. Görşüňiz 5 kylçy dostup, gapy nikler. Langeronlardan gaty arasy dostlar. Ene kime gerek bolsa 2020 bir katlam görkezip geçeýin mense. Ene dostlar, içi ene de bir katı. Mart 17 2020 dostlar. Arkayn görüp bilýäňiz. Maşyn gaty arassa variant. Kime gerek bolsa habarlaşyň dostlar. Ýokardy panorama görşüňiz.